Bugün vilayetimizin Boldumsat etrafında Cuma Nazarovların ağzı maşgalarını yani hormatly Gurban ağamızın aýgulynjyň döwlet boljagyny altyn bazawasynda ýene de arzyly mehman ýetine özüňiz tanaýaňyz, bilýäňiz, Könürgün şäherine ýerleşen meşhur Dolce Vita topary bilen ýürüýtünga Gurban ağamyzyň mehman perdendi Russiýa döwletiniň Moskwa şäherinden Gopan şeýlede gelini Gülşadyň toý sowgatda näder Gurban ağamyzy uluşawgyň şatlyk bilen bolşaryat mehmanlar toýlary gutly bolsun. Bugün Gurban ağamyzyň pensiýa toý şeýlede 62 ýaşyny dolmagy etli geldik mehmanlar ýene birazdan döwlet ojaqda bir owadan produktlaryň şaýady bolýar. Ece hakda kän ýadylar goşgular ýadylyp ýör, ýene de kän ýadylar. Ýöne kaka hakda ýadylanyp kän nädip beýle bede gaşdy kakalar. Ece atyýyp berdi mäher berdi, emma kakamyz şoň üçin söýendir. Ece gize yatman kudiler bolsa kaka gizelerine qala bolandy. Kaka bolmak ýeňil paýda ahir. Hem mäherli, hem gadaply bolmaly. Çağı terbiyeti nädip mesele kätesög öwütdirmeli. Ece hakda kän ýadylar goşgular kaka hakda köpden hajat ýok. Diňe kaka üçin bu ogul bol kaka jyndan başga kän